Salam, hormatly watandaşlar. Bugün 2022-nji ýylyň 28-nji fevraly bugünkü söhbetdeşligimiz ýene-de Ukraina barada bolar. Ma'lum bolşy ýaly şu Ukrainadaky uruşyň 5-nji güni 5 gün märine Russiýa Federasiýasynyň harby goşullary Ukrainanyň territoriýasynyň içinde dürli şäherleriň, vilayetleriň ýa etraplaryň golaýyny ýa şol şäherler etraplaryny ýa bombalaya ýa raketa hüjümini bilen ene diňe bir harby bölümleri ýa harby obýektler däl, grajdan obýektleri, jaýlary ýa şoňa meňdeş grajdan adamlara degişli emlaklerini partlatıp ber. Elbette grajdan ilatyň içinde de ölüm ýetim bar, o barada hany aýdyp durlar. Yani nastoyaşy время we dost adlı internet kanalları 24 sagatlap Ukrainanyň içinde näme bolup geçýän bolsa şu bolşýal habar berip durlar. Ýa-da elbette agyr şuun kuun ýeme Russiýa Federasiýasynyň we Ukrainanyň arasyndaky gepleşikler geçirilmelidir. Şol uruşy ýatyrmak barada şol iki topar Ukraina hem Belarusyanyň şäherine duşmaly edildi. 6 sagada golaýçakan duşuk netijesi tamamlandy diýip aýdylýar. Ýöne ýene-de bir gezek duşup şu meseleni aralyp maslahatlaşmagy gürleşip birler. Oňa ýene bir näçe gün wagt gerek diýip aýdýar. Meseleniň gynançly tarapy şol maslahata barlan sagady eýem Rus goşullary Ukrainanyň Harkov şäherini duruşunu oka tutup ýaşaýyş jaýlaryny partladyp durlar. Onu mana video roliklarda görkezilip dur. Beýle şäherlerde de soň ýaly Kiýewde atak edilip dur. Ölýän ýa ýaraly bolan grajdan adamlaryň görkezýä ilaty. Garaz uruşyň baýaryna gyrgynçylyk watandaşlar ýagda ýagyr grajdan ilatyň 5 gün lap köçä çykyp bilenak dukanlar ýedili işlenek işleýände produkty gytçylygy duýulýar. Ilat açlyk çekyp başlady. Olan bar, ona aýtmak gerek. Ýemek ýetmezçilik, suw ýetmezçilik bar. Şol 1,5 milyon ilatly Harkov şäherine şol bombalamagyň netijesinde elektrik ışıgy, gaz ýa-da beýleki ýalňyş emeler, rezerwuarlar hemmesi asmana göçüp şäher suwsuz we ýemeksiz galy diýip aýtdy da bolsa. 1,5 milyon ilat Ukrainanyň Harkov şäherine ýaşaýar. Ýagdaýlar şoň ýaly şonuň içinde bize degişli näme bar Türkmenistana, ona aýdyp geçeýin. Men bir dowr şol Berdi Begmenow diýip bir türkmen ýa-ni biznesmen ýigidi barada internetde bir topar ýerde okudum, gördüm. Soň kanal açan eken, on kanalyna da agza boldum. Ýöne men ol ýigit bilen hiç şeýle gatnaşygym ýok, sebäp ol siýasatçy däl, ol diňe şol biznes işleri bilen meşgul bolup ýören hakykine bir ýigit. Ýöne men oň nämesini goýgördüm. On levzaras halal, ýüreg arasa gazanan baýlygyny halky bilen paýlaşyp bilýän ýigit, garyp gasara kömek edýän ýigit. Ine şular ýaly bir duýguly ýürekli ýigit diýip aýtsam boljak. Men oňa öz berýän daşyndan görüp berýän baham şol. Soňra roliklerini gördüm. Hana ol emede Ukrainada ýa-ni pensioner garry aýalmy, erkek kişimi şolara gelip magazynyň zatdan dukanlardan produkt alyp berip öz puluny öz hasabyna şeýdip hayır sahawatlyk işlerle meşgul bolup beren bir türkmen ýigidi. Sag bolsun elbette. Ýöne şu barada dün ýeme ýerleşdirilipdir. Ýa-ni Srochnoy Novosti diýen mass mediada Berdi Begmenow barada 3-4 minutluk video rolik koyulupdur. Şu taýda agdalyp geçilýän zat
o ne Berdi Begmenov sol uruş trolı bari Kiýewde öýler nira urunjagyny nirden özüne kömek golluk tapsan bilmän ýören Türkmenistanly studentler bir näçesini ýany bilen alyp 20 adam diýerdi, ýany bilen giden şolar bilen ýanky Ukraina Polşa serhedine bar, şolaryň arasyndan bir näçe adam aňyrlygyny geçirmek başardyk. Toqalalarym bar, berdiň özüm şol serhedin bäri gapdalyna Ukraina territoriýasynda galy diýip aýdylýar. Ine bu bir ullukan iş. Her bir Türkmenin ya Türkmenistanly grajdanynyň birek dogurluk edäýmeli kömegi şular ýa kynýandy. Berekelle. Ol ne berdi öz grajdanlyk borcuny dogry düşünüp dogry berjäý edýän adam. Näçe taňry ýalkasyna aýtsaňam az şol ýerde. Ýöne görýän bolýan zat. Oşol studentler uruş başlamaka bir küçükde öňünden barıp elçihana ýa-ki konsulay diýýärmişler-de biz bir gaýrat edin ýa ýurdumyza aşyň ýa howpsuz ýere çykaryň diýip. Ade päňizden bomba ýaganaga diýipdir. Ene hawa. Aýndan bomba ýagypdy, asla kabul eden atdy. Gaýtan tersine enne şol Berdi Begmenow haýbat atdy, şo konsul ady Serdar diýip habardaýdylar. Sen bir kanun hareketlere baş koşuyan şol adamlara kömek hödür edip. Bu näde beýle boldy? Şu işleri sen konsul, Serdar sen etmeli. Sen şoň üçin şo taýda oturdular. Öz halkyny gözegçilik etmeli, öz halkyny kömek etmeli, zerurçylyk ýagdaýda şolar meşgul bolan ýa şolar meşgul bolan işini sen edil bir sagada ýetirmen bitirtmek üçin sen şo taýda oturdular. Onu sen näme konsul sen? Öz wezipäňi düşünýärmi? Ondan gelenem ýene ol sen Berdi Begmenow haýbat atan bolýan. Herkese adyň soňy bardyr, Serdar. Erti şu diýen sözleň üçin kelle ýalanyşlap jogap bermeli bolsun. Täze Türkmenistanda. Şonu ýatdan çykarma. Onsoň senin o taýda prezident diýip saklap oturanyň o 2000 sany eser alyp ana Orsiýada kömek diýip Ukraina uğraşjak diýip boyuna alyn. Sen näme diýip hasap edýän? Şo ýagýan bombalaryň hasabyna goşanakmy ol adamlar? Diňe Kiýewiň özünden aýdylşyna görä şu habarda 6000 sany student bardy. Studentleriň başy şol şäherleri aslynda Ukraina gelip o işläp gününi görüp beren Türkmenistanlymyz az däl. Kim dastavka diýişler, kim şoför, kim ýene bir edara ýa gurama ýa garyş ýa gullukçy ýa medsestra ýa wrach gatkana Türkmenistanly Ukrainada. Olary kime ýelik etmeli? Serdar. Bir geleňsizligine jogapkarçylygy bardyr ýa sen şu taýda bu zatlaryň soňra iýdi gelmedi ýa sonra bolmaz diýip pikir edýän bolsaň gaty ýalňyşýan sen ýam garasany o giýirdilin. Şu ýerde oturan jenaýatyň üçin. Sen jenaýatkar. Sen şu Ukrainada oturdulun şu halky biziň halkymyzyň wekillerine şu ýurda gelip okuma, ýaşama, işleme gelen her bir Türkmenistanla sen jogapkar. Şolara kömek etmegem sen gönü borcun. Sen iş kontraktyň birinji paragrafasyna maddasyna şo ýazyldy. Şonuň sen etme borcun bar. Ýöne sen şonu edeňa. Ýöne şu etmediği işleň üçin jogap bermeliginiň uzakda. Bolýa indi beýleki meselelere geçelik. Indi şu geçen saparky meniň eden çykyşymy oňlap ýazan watandaşlarymyzdan bar o ýöne içinde iki ýeke şonuň bolanak ýa şonuň ters hani muňa sowutnama diýip bir näçesi ýazypdyr. Men gelin şolara da jogap bereýin. Ine şu Hasan Molly diýerde ýanky Gurbanoğlu ýa Putiniň haýşy boýunça 2000 sany eser uğrada ýene habar nirde peýda boldy. Bize sowutnama beriň diýip bokurduk ýertýärler bar. Men size aýdym nirden gelen şu habar. Şol habar
Nastoyaşe vreme dip hani internet sayt var. Gece günü işläpdir. O şol bütün şu Ukraynada bolýan wakalary hiç bir taraf tutmadan bolşeýalaýdyp berwoti Ukrayn tarapynam, Orsiýet tarapynam, o halkyň garaýşyna beýlekleri. Ine şo taýda 6-njy gün aýyň 26-syna Ýewropa wagty bilen men ýalňyşmasam saat 12 bilen 2 aralygyny arhivine seredim. Şo taýda aýdyldy. Ine şo taýdan tapyp bilersiň. Ondan ýene bir sorak berip bilersiň. Halmara sen şu sayta, şol sayta ynanýanmy diýip. Howa men şol sayta ynanýan sebäp ol sayt barlanmadyk ýemani wakany ýa-da ýagdaýy 3-4 ýerden tasdiklanman efire berenak öýlerim aýdyp durlar. Eger şol tasdiklanmadyk bolsa, tasdiklanmadyk habar ýöne şu bize gelen bir ilkinji habar gysgaly hakyr hökmüni berýär, onuň öňünden duýdurýar. Ýöne Türkmenistan maradaýdan olar ýardaýdan. Ine şol reali ne? Orsiýet Federasiýasynyň haýyşy boýunça Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow ine 2000 sany efir boldy. Bolly. Elbette näme isleýän Gurbanuly çykyp boyun alyrmy? Tribuna ay men efir urady. Halk ona diýmezmi? Onda şol efirlenýän öz togun tiýjini urad, ýegelleňi urad. Şam onda da käne şo halky döwleti gemirip oturarlar. Yegeller var, ilen çalanı var. Olog elinin yalyp oturarlar, müňlerçesi var. Ine düz şolardan goşuny uğrat. Diýip aýdar, halka menem şonu diýjek. Ýöne bu zatlar tutyň ýeňsesinden edilýär. Şoň üçin o gol çekilen zatlar aýdylmy? Men pikir edýän şol ýanky aýyň 22-sine gelip gitdi Reşit Meredow. Moskwa. Lavrov bilen duşşanyna şo taýda ılarlyslar bolmaly hemmede. O bolýa bizäse de gollaýar, şo taýda Gurbanulyň dogmasyny tasdiklar. Ýöne sizem bizim her bir aýdan sözümizden çykma. Ine bizine bir kowundan otak söwüşe girer bar, senem goşuňdy bir bölüm salarsyň. Ad üçin ýa-da şo internasional bolup topulýar ýa-da ýapyşýar diýerler bir topur döwlet bol. Olum bolýar diýip birden adam diýip düşünýär. Ol men pikirim, ol şahsy pikirim. Yani hani Lukashenko açık gollap otur. Ine şuny ýalnıja habar berildi efire çykmaka. Ine Belarusiýanyň territoriýasyna 10 san harby vertolyot uçup Kiýewe tarap gitdi diýip. Ine boldy. Şuna o taýda gepleşik geçirýär. Araçda Belarus, Lukashenko, Orsiýet bilen Ukrainanyň arasynda. Ukraina delegasiýasy ýygyny sorup terhedinden geçenden soň mene 10 san vertolyot uradylar. Ukrainanyň üstüne. Ondan nädip bunanmaly bular? Çodýany da, araçdyny da. Ne şeýle ýagdaýlar. Şoň üçin ana nastoyaşy biremem 26-njy fevralda ol ýygy derli gidip durdy. O kanal bir gepleşik bolsa aýda mene şunu aýdyşym ýalyny Suraşyň nowasty düýün beripdir 27-nji fevralda. Ol ýekede abi nastoyaşy birem 24 sagatlap habar täzelik her minutda täzelenip durdy. Şonu berýär. Şoň üçin plan diýip aýdyp bolanatdy. Men aýdýan şo 2 sagatyň arasyny seredim görersiňiz. Kime gerek bolsa arhivini galdyraýar. Eger maňa namsızlyk edýän bolsam. Ýene de bir ýazypdyr. Ady adımda da näme diýär? Abdullah Abayev diýär. Sen niýe Halmuradaga diýär, şo plan jurnalistiň çykyşyny niýe sözünü ütgetmän ýaly öz adyňdan aýdyp oturýarsyň. Ay enim kimem bolsaň dinlemeni. Birinjiden men ol sizin adyňyzdan jurnalistiňiziň balelşigi däl. Ikinciden men oň abuny çatam däl. Üçüncüden oň näme ýazýan bilen işim ýok. Dördüncüden men ömrümde ýeke biriniň emesine emlägine elip şolar ýaly ogurlyk eden adam däl, bilen plagiat. Biriniň ýazan zadyny özüň kedip görkezmek. Olam ogurlyk, edep ogurlyk diýilýär oňa. Sen inni ol şey diýdi, sizem şolar ýaly edip aýtdyňyz, şoň kyn göçüren ýaly meni aýplajak bolýan bir zat. Senin ýazanyň ýanky bir halkyň sesini näkip çıkarılan sanımdaky aşağına komment ýazypdym. Ýöne halkyň sesini
çıkan menin şol interwýum eden söhbetdeşim bir gün öň ýanyny öz sahypamda bir sutk öň ýanyna durdy. O nähil men onuň birinden alyp otak ýazyp goýýan. Wagtynda deňeşdirip görün. Onuň düşünersiň kim kiminkiň ogurlaýan. Şu güne çelle ine biziň şol ahli adam adamyzy istese para bolsun, islemen bolsun, isle ýaşlaryň bolsun, ýa bilelikde ahli biziň şol ýazanda atlamady, halk bolup ýazanda atlamady. Özüçe aýdyp on suwun çykaryp oturan beýlek toparlar. O näme halk gören hakmy? Ya şu güne çel haýsy biriňiziň ýazanda adyňyz men nuska edip özüm aldım. Eger bir çıkaran bolsa, birine bar bolsa, ina aýdyp otyna, sroş novostyny şular ýaly boldy. Ya başga birine bolsa, ina şoň saýtyndan alındy dip men aýtma utanjak adam däl. Sebäp o zatlar beýlek adamlaryň eden işi. Özün syýlamasaň eden işine hormat goýmak gerek. Şoň üçin sen soraňa şeýle jogap ýigit. Indi sapar ýüzüň açda maňa jaň et, men saňa onu aýdyp bereýin. Men kimi seredýär, ýa kimkin al plagiat edipdir. Ogrum özüne osor orrumsam etme. Şonu diýjek boldum. Ondan ýene ýazypdyrlar, biri beýren da ikişer şular ýalyk motiv bir-biriniň üstünde olur ýa-da men bilýän nerden çykkan o sesler. Sen näme ýaşyl oglanlar, studentler, ýaşlary yaraglanmaga çagyrýarmy? Indi siz özüňiz pikir edip görün. Ine Ukraina halk oduň içinde hemme şäherler diýen ýal gabaldy. Öz halky uruşupdyr. Bizden baran studentlerim elini gowşurup seredip oturmar, siz haýsy biriňiz ýeňýän çäňiz men garaşaýyn. O nähili bor? Sen şu döwlete geldin, şu döwletde ilim alýan, bilim alýan, şu döwletiň halky bilen dost, boýdoş, şoň çöregini ýyp İnnem on başına gowga geldi. Hakikatin, adalatyň kim tarapyndan görünüp duranda. Gece gündüz hani radio, telewiziony bolýan zatlar görkezip otdy. Garajdan, harbulardan, garajdan millet gyrylyp ýatyr. Indi bizim Türkmen studentler näme etmeli? Opşitdana umumy ýatak jaýynyň hemmämiz çykaryp gowdular. Onuň dogry etdiler. Näme üçin? Sebäp urus turanyny bu umumy jaýda ýaşamak bolmaýar. Ya yerdemine gizlenmeli, ya da öýüňiňde dargamaly. O taýda oşuny okuyan da oşuny okuyan yerli halk, ýani Ukrainalar gitdiler öz öýlerine, enatalaryna, başga ýerlerine, daçalaryna. Diňe biziň ine eýesi galan türkmenlerimiz galy o taýda. Ilçhana eýelik etmänsen, hökümet olary kömek pul hiç tat bermänsen. Olaň nägen bilen güzeran dolanýar ýalygyny men aýdyp oturmaýyn. Beýlekler aýdyp oty diňlen görün. Men onu gaýtalamay. Ýöne şu mezburçylykda da bu adamlar indi bir halal ýaşaýyn ise boljak, şol ýigitleri de, gyýlary da volontör bolaýyn. Barın gidin nowatçylyk çekin, eger eliňizde ýara galmajak bolsaňyz. Şol gaçyp atalgalarda nowatçylyk çekin. Keselhanalarda kömek edin. Sanitarka bolun. İşkene şular ýaly kyn ýagdaýda kömek etmek üçin. Ýok bizi Türkmenistan ýygnamady diýip bukulyp ýatjak bolsaňyz, onda siz nähili adam? Erti Ukrainalar sizi dazanakladyp ýurdundan çykaryp gower. Bizim günümizde başımıza şular ýaly agyr gün gelende siz o taýda gülüp gezdiňiz ýa başga işler bilen meşgul boldyňyz diýip işler eden işleriňiziň adyna magdasa siz ondan kim bolsaňyz? Men dilime getirmeýin. Bilýäňiz edip beren işiňizi özüňiz. Ýigitler, gyýlar. Men diýemek sizden keypi ne diýen, mezburlukda ne diýen. Ýöne olum şu mezburlyk etmän başy işe dibim halalym gazanyp boljak, haram gazananlar. Aýdyp otyr, ne sadajy ýollar. Gidin volontörlük edin. Ýok, gaýratyňyz satýan bolsa, hana siziň şu student ýa-da Mogolim Ukrainalaryň gapdalyna durunda şolaň ýurduny goramaga kömek edin. Men size barynda ölüň ýa gyrlyň diýemek, ýana durup şäher gorama kömek edin. Akop gazyn. Seňer galdyrşma kömek edin. Bir halk, şu Ukraina halky görsen, aýna türkmen oğlanymyzdan biziň aramyzda diýip. Her kişi öz ýerini etmeli, işini etmeli. Ol garajdarlyk borç diýip azap edilýär. Biz ata-babalarymyza gowanyýardy.
Şo gowunyan bolsak şol beýik watançylyk urşuny egine berip göresen 10 mäse respublikaň biri biz türkmenler bilen ana şol Ukrainalar. Ana şol orslar indi bir-biriniň üstüne çözup indi gana kuwaty iksan dogalluk halk. Şoňmy? Ýöne kimin arkasynda hakykat, kimin arkasynda adalet, şu zatlar sizem hem görmeli, hem bilmeli, hem düşünmeli pasap edýär. Ýok, ola näme bolsa şo bolsun, hawa. Namarça olam, sagja olam diýdi, hawa. Şahir Şiraziň bir sözi bar, ýene de türkmen okap olanak diýerdi. Hakykatdan türkmen okap bolmaýanyk. Ne görnüp duran zat. Ýene de şo Berdi Begmenow ýaly ýigitler şulara eýelik edip bir o ýurtdan bu ýurda aşyrjak bolsa da ene bir ilçi diýilen haramzadamyň elinden ayagyndan ýapyşyp ýatyra muňa haýwa tatanmak. Wagt erre. Konsul mu sen, ilçi mi, kim sen? Sen pikir edinatmy erti men Ukraina barsam ýüzbe durmaly boljam, jogap berebiljekmi sen maňa? Vatandaşlar ýagdaý şolar real agyr Ukrainada. Şu mahal hana yazıp durur da men gaty kän adam tanış Ukrainada gatnaşygym kän ýüzlerçe, müňlerçe adamlar bilen ýazyşyp otyn saýtlarda beýlekde şahsy gatnaşygym bar. SSR döwründen bäri gatnaşyp beren adamlar bar. Çağalary ýere çörek ýok. Geýere eşik ýok. Magazylaryň hemmesi ýapyk ýa iýmit ýetene. Indi şo taýda göz öňüne getirin. Bizim indi aç studentlerimiz we studentkalarymyz. Olar cenayet etýär ýa tenni satýar diýip olaň üstüne mınjawat atmak gerek gel. Şolary hökümet eýelik etmelidir. Şolary şol Türkmenistanda izinle galyp şumal sesini çykaryna dilini götüne ýuwdan enatalary seretmelidir. Ya talap etmelidir. Saýlaw geçiriljekmiş, serdar saýlanjakmış. Gabry bolsun şolar. Ö çağaňyza bir eýelik ediňe. Iki odyň arasynda galdy. Ya size parky ýokmy çağaňyzyň ýaşany ýa öleni ýa ýeteni? Men haýran galýan. Ne derece ýetirilipdir biziň halkymyz? Öz balasyny eýelik edip bilmeýän halk nähili bor, watandaşlar? Heýwanam öz çağasyny goraýar, üstüne hopawanan. Ne bolýan zatlar? Näme şol Kiýewdaky 6000 student ýa bütün Ukrainada işläp beren 30, 40, 50 miňe ýetip barýan. Ondan hem kän ýaly men orta hasabyna şol ýaşlaryň izinli enatasy ýokmy? Ya olar yerden ýeke çykaýdymy? O näil beýle bolýar? Näme üçin basyp dumup oturýarsyňyz? Näme üçin gurban ol ö tohum bilen o taýda pülpülläp ýaşamaly? Siziň çağalyňyz o taýda gyrgynçylygyň içinde oturmaly. Hemme zat Allah tavsirýär. Allah neýlesin bular ýaly gorkak milleti. On başga işi ýokmy türkmenden başga, ha? Yer ýüzünde näçe milliard musulman bar? Bir topok 4 milyona ýetmeýän türkmen boldum Allah Taalaň işi. O näme akly, huşy, eli, aýagy, garagy näme üçin berdi bize? Beý türkmeniň janynyň süýjüdir. Hiç ölesi gelen ödem ölüp ýaty. Men ýaşaýyn ýöne ölüp ýaty. Goňşym ýyksyn ýumursun öýü bilen men işim ýok, men bir ýaşaýyn. Ýaşaýyn ho. O nähil beýle bolýar? Biz millet boljak bolsak bu şu zatlary birazjyk üns bermeli. Hana gyrylyp ýaty millet şo taýda Ukrainada. Kim okuň aşaňda, kim indi açlyk, suwsuzlukdan ýaňa. Ene açlyk geldi aýdy otyn 5 günläp ene magazinler zatlar işlerler dukanlar. Öňdäki produktasyny hemme kişi iyi gutordy. Magazinlere gitmek mümkinçilik ýok diýär. Şäheriň daşynda ýaşaýarlar. O bolardan şähere barıp bilen akly täp gabalgy dur atyp durlar gece günü. Geçip barýan grazdan maşynlar, awtobuslar atylyp dur. Hana görkezip dur videolar. Hawa in azala beraýmelim o ýaşygitlerimiz gyýlamaly. Ýoksam şolarma şo enata urat aňyrdan ýogun bar edip soňky pulyny çykarypmy? Ýagdaýa görämi? Garz alypmy? Ene çykaryp koýup berdiler. O nämemiş Gurbanullaň gorkýar.
Onu näme dogurdyňyz bu çağılar men hiç düşünüp bilemek. Aýdyň biriň orta çykyndy, ýüzüňiz açyndy. Aýdaýyn, menen bir bilik galy. Ne derece yetipdir şu millet. Olya näme var diye Ukrainany gorap diye sen şu taýda bir beýleki döwletlerde bir tejribe al. Gör revolüsiýon görüşüň nämeden ibaratdygyny. Ya öz hakyky üçin seredin Ukraina bir üçin arka duruşuny. Tankyň öňüne eli ýaragsyna döşüni berip çykyp otýar o halk. Näme bol bu türkmeni? Ay biz ol imperiýany gurduk, ay biz otak yetdik. Ha bir topar orta asyrlarda ölüp giden serkerdeler ýadygarlygyny goýupdylar, dikil gazyk galyp Aşgabatyň allaýalaryny. Ey, olum kölögesine dyrnagyna degmeýän nesil biz. Näme üçin olary ýadygarlyk dikenmeli ýa? O lellim mahtum bola, ol asmany göge ýetip duran ýadygarlyk guranmaly. Emma mahtum bolyň oba dostlaryny, ýa-ni ilerki türkmen dogurlamyzy ak ömüde akta koyda oturan türkmenlerimiz türmelerde çüýür dırnaklaryna iňe urýar. Ine bizim millet siýleşimizem şeýle. Gara oýlanara, pikirlenere zat gatykan. Eger biz şuň Ukrainadaky demokratiýany gora bilmesek, ya Ukrainadaky bolýan beýadalatlygy öz garaýşymyzy aýdy bilmesek, biz hiç asan Türkmenistanyňky bolýan beýadalatlygy aýdy bilmek. Şonu belli goýum. Eger de Ukraina halky şol Putinin eden etdiliginden diýdim zorluk siýasatynyň diýinip bilse, şondan diýinilen güni Türkmenistanyň demokratiýa geler. Şonu bek belli goýum. Yani şu goller ýakynlaşdyrmak üçin bizim şuň mümkinçiligimize, ýagdaýymyza göre Ukraina halkyny ýardam etmemiz, kömek etmemiz gerek. Ine bizim giýje şu aladamyz şo bolmak. Ol Türkmenistanyň saýlaw geçiriljekmiş. Yani kim bolja? Bolly ýam geçirildi, gutoruldy. Siziň adyňyza meýam ýazyldy, bültennaky ýaşykdaky olaram sanaldy. Ine 97% ine sesarly serdar diýip goýly. Onam ýuwdarsyňyz. Onam ýuwdarsyňyz. Bilip otyryn. Ine şuň kurçagylyňyz gora bilmeýsiňiz diýen. Ýöne diýen ýokardan bir bela gelip, uruş turup bir zat bolup, şo haram rejim gitmese, siz halk bolup öz eliniz bilen rejimi ýola saljak ýa ýurdu düzetjek millet bolup duran zat da şuň. Hiç bir tarapda. Bir beýle de bir ruhy peslik bar ekan, beýle de bir öz kölegesini tiskinip beren halk bar ekan. Hayran alym men öz halkym. Ananay. Şu gün geçdikçe hayran alma. Ana bir biznesmen ýigit öz ýüreginiň islegine göre ine şu halkyma bolsun diýip 20 tane oglany öz hasabyna, öz kömegi bilen ýa ýol bilejiligi bilen ertip ine kömek edip muňam elinden aýagyndan ýapyşýar. Näme üçin ýene atalar talap edenler? Ine soru. Oturun, oýlanyň, özüňize gerek netijeni çykaryň watandaşlar. Onda şu ullukça hem mäňiziň öýüňize saglyk, saglyk, sag otyň.